Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň we çeşmeleriniň sözlerine görä häzirki wagtda häkimetler iladyň arasynda harby gulluga yarayan adamlary hata bolmak boýunça çäreleri amal aşyrýarlar. Şol bir wagtda Azatlygyň Owganistandaky habarçysy Türkmenistanyň we Owganistanyň özara serkediniň Owgan tarapynyň tas ähletiniň söwüşijileriň gözegçiliginde galyanlygyny aýdýar. Zapasdakylar hata bolýar ähli harby wekilletleri 50 ýaşa ýetmedik erkekleriň harby gulluga ukybyny barlamaga tapşyryk berildi diýip Goranmak ministrligindäki Çeşme 14 ýanwarda Azatlyk radiosyna aýtdy. Çeşmeňiň sözlerine görä, ätiýaja goý berilen harby gullukçylaryň häzir hata bolmagy Owganistan bilen serhetdäki ýagdaý bilen bagly. Bu serhetdäki durnuksuz ýagdaý bilen bagly serhediň uzayan ähli ýerlerinde Liwapda Kerkiden başlap Marada Taxtabazyra we Serhedabada çenli ören aladaly diýip Türkmenistanyň Goranmak ministrligindäki Çeşme aýtdy. 10 ýanwarda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtda ätiýaja goý berilen harby gullukçylaryň gaýtadan hata bolanyp başlananlygyny habar berdi. Meniň tanyşymy harby wekiliýete çagyryp, ähli dokumentleri bilen medisina barlygyny iýerdiler. Eger medkomisiýa uğradýan bolsalar diýmek olary etrap we şäher derejesinde döredip başladylar. Tiz wagtda gulluga çagyryp başlanjagyny meňdeýär diýip habarçymyz aýtdy. 11 ýanwarda Türkmenistanyň kronikasy garaşsyz neşri Türkmenistanda ilatyň harby hata barada habar berdi. Azatlygyň Türkmenistandaky çeşmesi şu günler harby hata bolyş çäresiniň öýleri aýlanmak arkaly hem amal aşyrylýanlygyny habar berdi. Hata bolyş öýleri aýlanmak arkaly hem amal aşyrylýar. Käbir pursatlarda gözlenýän adam öýünde bolmasa, onuň üçin powestka galdyrylýar, harby bölüme baryp hatawa durmak talap edilýär. Şeýle-de onuň saglyk ýagdaýy harby gullugy berja etmek ukybyny pätkil bolup biljek keselleriniň bolup bolmadlygy bilen gyzyklanýarlar. Käbir halatlarda garyndaşlaryna hem sorak berýärler diýip Azatlygyň Çeşmesi aýtdy. Onuň sözlerine görä ýurdun ýaşaýjylarynyň arasynda ilady harby hata bolmak çäresiniň Owganistanyň serhet regionlarynda Talibanyň basyrçylarynyň güýçlenmegi, şeýle-de top gaz geçirici proýektine hop awanmagy ýaly çaklamalar öňe sürilýär. Şol bir wagtyň özünde de Azatlygyň Owganistandaky habarçysy Owgan türkmen serhedinde Owganistan tarapynda ýerleşýän regionlaryň tas ähletiniň söwüşijileriň we esasan Talibanyň elinde jemlenýänligini aýdýar. Owganistanyň 5 sany Demirgazyk vilayaty Türkmenistan bilen serhetleşýär. Owganistanyň Türkmenistan bilen serhedinde Faryab vilayatynyň 9 etraby, Jowzjan vilayatynyň 3 etraby, Batqis vilayatynyň 3 etraby, Hiratyň 3 etraby we Balyk vilayatynyň 1 etraby Türkmenistan bilen gönüden-göni serhetleşýär. Owganistanyň Demirgazygynda Türkmenistan bilen tutuş serhedinde Owgan hökümetiniň güýçleriniň elindäki ýeketäk ýer Akkina Bender ol Türkmenistanyň Liwap vilayatynyň İmam Nazar owasynyň goýunda ýerleşýär. Bu ýurtlaryň arasyndaky transport aragatnaşygynyň möhüm nokady bolup bu ýerden ýükler geçýär. Onuň uzunlygy 2-3 kilometr. Serhetdäki ýene kiçiräk ýer Batqis vilayatynyň Marçak owasynyň goýunda yerli türkmenleriň ýaragly toporlarynyň gözegçiliginde. Galan territoriýa ýaragly toporlaryň esasanam Talibanyň elinde diýip Azatlygyň Owganistandaky habarçysy Şamirdan Uly Murady 14 ýanwarda aýtdy. Owgan resmiýetleri hususanda Faryab vilayatynyň 85-95%-nyň häzirki wagtda Talibanyň elinde galýanlygyny aýdýarlar. Regionda söwüşler dowam edýär we Owgan harbiýleri ýitki çekýär. Türkmenistanyň häkimetleri we habar beriş serişdeleri iladyň arasynda harby hata bolyş çäreleriniň alınıp barylýanlygyny resmi derejede agdamýarlar we ýurdun Owganistan bilen serkedindäki ýagdaý barada habar we kommentari bermeýärler. Dekabryň aýagynda media serişdeleri ortadan harbiýleriniň Türkmenistanyň harby gullukçylary bilen birlikdäki taýýarlyk çärelerini dikeldenligini habar berdi. Ondan öň ortat resmiýetleri Türkmen-Owgan serhedinde güýçli ekstremist toporlaryň jemlenmeginiň howpy barada aýdypdy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Türkmen-Owgan serhedindäki ýagdaýyň yaramazlaşmagy baradaky habarlary dostlukly däl diýip atlandyrypdy. 2018-nji ýylyň Tomsunda Türkmen-Owgan serhedindäki ok ataşykda 25 çemesi türkmen etkeriniň wepat bolanlygy ma'lum bolupdy. Owganistanyň Türkmenistan bilen serhetdeş regionlary etnik türkmenleriň ýaşaýan ýeri bolup Talibanyň bu giňişlikleri eýlemegi sebäpli 2018-nji ýylyň bahyryndan bäri müňlerçe maşgala öz öýlerini taşlap gutulmaga mejbur bolupdy. Azatlygyň Owganistandaky habarçylarynyň sözlerine görä häzirki wagtda boskun bolan Owgan türkmenleri wagtlyň lagerlerde öýsüz we imetsiz agyr şertlerde gün görýärler.